Endi bolsa şonu menim gaýta alyp görjek. Başladyk. Cenk abi yerim sayıbal et. Siz hem gaýtalap görün. Ey Huda. إلى خطيبي يا بياني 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 إذا وترانا راينا قبل قاتلي Bunu olmayan da lan o değilim. Bağlaman götüne sok näme? Geçen erkek ol baba. Yerim boş boşta var diye men bar bilýän oğlunu. Öýdüm mi? 3 sot bardymda men tek başyma barjak. 3 sot bardymda. Men tek başyma barjak. Şu sagelemi işleýän ok. Geçenki şolardan sin ýagalsam mı? Bu pantalar nejenken. Bu geçenki nize var näme öňünde tutup. Men şonu ýaly erkek özüni göwnüm etýän oğlum men. Men ekizörüm olmadı. Yetim olyan da ekizörüm var. Ben ekizörüm ilçen anlasken haram kulturu doğru. Sarpuçun istiyorum doğru. Näme? Güzel. Näme? İlçen anlasken yoksa var. Mergen, Alman yup arasala biň diýdäjim. Görmedin mi? Arasaladım ayne. Ine yine arasalayın islesen. Ay ýok, o niňe bolanok? Ine arasaca bolla. Al senemi? Ýok, mazal yup iýmesem mikroplar galýa diýdäjim. Mine öýde ýuwýjek. Yumaňda näme bolýar? Onsuzam arasaca görnýär. Bollu da uy! Görýämiň näme bolýar? Göýgönümleri öýüňize getirip, ilki bilen eliňizi, soňra göýgönümleri mazal ýuwmagy ýatdan çykarmaň. Bu siziň has sagdym bolmaňyz üçin ören mühimdir. Arasa bolun, sagdyn bolun, şadýanja bolun.